Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020 yılın 8 noyabry. Garaýşatly Nowatdaky gepleşigimizde başlaýar. Garaýşatly bu Nowatdaky gepleşigimizde biz Türkmeniň beýik şahsiýetleri baradaky söhbetimizi ýene-de dowam etdirýäris. Bu welki gurrun ediljek şahsiýet Türkmeniň taryhyna uly ýyl galdyran Çekagidi Tatyana. Çekagidi Tatyana baradaky söhbetimizde de ben Türkmenistan boýunça bilermen Gurban Murat şagyrdım. Gurban Murat, hoş geldin gepleşige. Salam Allah'ım Murat, salam ildeşler, hoş bulduk. Indi Gurban Murat şu Çekagidi Tatyana barada gurrun etmeli bolsa men anam bilen aýdy biljek da şu wagtky ýaşlanmadan köpeti agla wasy şoň adyna eşden däldir. Sebäbi Türkmenistanyň okuk programmasynda da bu soňky wagtlar hiç öwredilenok, ondan Türkmenistanyň habar terişdilerinde, ne telewizionyasynda, ýa radiosynda, ne de bir gaziýet jurnallaryna ol barada maglumat çap edilýär, ol barada bir ilata maglumat ýetirilýär. Ne şu arada da ýürüýte şuň gurrun etmegi biz makullukda ne bir gyýsajyk men ýatlap geçdim Çekagidi Tatyana kim bolupdyr? Hem näme üçin oňa Çekagidi diýilipdir, hem näme üçin oňa Tatyana ad taklypdyr? Oňa hem Türkmeniň taryhyna nähil rol oýnapdyr? Çekagidi Tatyana şu 1881-nji ýylda general Mikhail Skobeliewiň ýol başçylygyna Rus paçalygynyň goşunlary şol Göktepe galatyna hüjüm edenlerine 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwarynda şu taýda gala Rus goşunlary tarapyndan ýanky ýykylyp, hem hüjüm edilip dargydylanna Türkmeniň goşuny şu taýda köp çağlar ýetim gala ýene tatasy her kim başyna alyp gaçýar çölüň içine tarap. Şonda da şol bir gyýjagaş, bir tekeg gyýjagaş şu taýda bir Rus bir Rus eskerini öňünden çykýar. Ol eskerde Radion ýany kendir ady. Şolam soň ýatlanylýar taryhy oşurklerde eserlerde. Ana şonno şol Radion adly ýaşly esker Rus eskeri şo gyýjagada alýar 3 ýaşlyja gyýjaga şo 3 ýaşynda ekenler. Ondan şonam ýa-ki general Skobeliew görýär. Görýär-de bu kim diýär? Bolam aýdýar şoň ýaly bir gyýjaga şonuň bu general bu adyny soraýar-da, kimiň gyýdy sen? Nirden geldin? Taýp. Bolam aýdýar men bilem mok diýär kimiň gyýdydygyny. Şo indi soň ýatlamalary ora şey dilýär. Belki ejetiniň kakatynyň adyny elbetde bilýändir 3 ýaşly şaga bolyn. Ýöne olaryň nirden tapjak? Şu ejet kakaty belki şo taýda gurban bolandyr. Ýöne ýanyna hiç bir ejet kakaty tapylanok. Ondan sen niye kimin gyýdy diýär, ol men teke gyýdy diýär-da. Teke sen kimlerden diýär, ol men tekelerden diýip öz tiresiniň adyny tutýar şo jagada gyýjagaş. Ondan adyna bir düşünip aýdy bolanok, belki şo uruşdan şo bolan wakadan şokda bolup şaga öz adyny bitiren bolmaly. Bolmasa şagajyk 3 ýaşynda öz adyny bilmeli, enesiň atasynyň adyny bilmeli. Ýöne şo arada ýazylan ýatlamalarda, taryhy oçurklarda şonu diýär. Şu şagajyk öz adyny aýdyp bilmedi, şu şagajyk öz enasasynyň kimdigini aýdyp bilmedi. Şoň üçin diňe bilen ýatlandy, men tekelerden nidi? Şoň üçinem ýanky gyýda Çekagidi diýip Tatyana diýip ad goýýarlar. Tatyana diýip ad goýmanyň sebäbi şol 10-nji ýanwar, ýanky çäre kalendar boýunça 25-nji ýanwar, şo Hristiýan kalendaryna ýürüýte ad bilen baglanşdyrylýan günler bar da şonda şo Tatyana güni eken şo 10-nji ýanwar. Tatyana güni Hristiýan kalendary boýunça adlandyran üçin ene şuň Tatyana güni eken gelin şoňa Tatyana diýip ad takalyn diýip şol inisiatiwa da ýanky Rus generali Skobeliew'den gelýär, batybaljy general. Ondan bu üstesine de indi bunniya biz Hristiýan dini boýunça buňa diýär ýanky ad berdik, innem diýär buňa da diýär adan ata gerek, adan ene gerek diýip ortadan ýa Hristiýanyň bir düzgüni bar da, ýanky täze doglan şaga adan ata bolmak, adan ene bolmak düzgüni bar. Onda da ýürüýte ýanky wadathanada bir destur geçirilip, şonno ýanky neme diýilýär da, olaň öz dilini aýdylanna sen Kristýanmy ýa Kristýany diýelmi diýip soraýandyrlar şagadardan ýa adamlardan. Şo Kristiýet etmek diýilen düzgün. Ana şonda da hukman bir erkek adam, hemen bir aýal adam
şu öz enatasından daşary, şoňa adanata bolmaly hem adan ene bolmaly. Ana şondan şol şu adan atalyk roluny şu general Skobel balya. Şu ýanky türkmen gyýjagadyna teka gyýdyna men niýe şu adan atlyk roluny alaýyn niýe-de şu taýda defur geçirýärler. Ondan indi adan enelik nimetinem rolunum şu taýda bir Rus ofiseri var. Şu taýyp baran ödem knyaz. Şol knyaz Rus ofiseriň adam Şahovski eken şoň aýalyna haş edýärler. O aýalam Yelizaveta Milyuchina, Yelizaveta Dmitrievna Milyuchina diýilýär eken. Ana ol aýalam ýanky rol alýan. Menem diýe buňa adan enesi bolaýyn diýip şo desturdan geçýärler. Ondan netijede de ýanky gyýdy. Ýanky Rus eskeri bilen bilelikde ýanky näme uğradýarlar? Moskwa uğradýarlar. Bir ay geçenden soň ýanky Moskwada peýda bolýar. Ondan başga maglumatlara görä, şo ýanky jet teka gyýdyny Moskwadaky bir ýetimler öýüne tabşyrýarlar. Ýetimler öýüm soň anyklanýar, şol haýsy tabşyrylypdyr. Şu taýda men şoň suratynam görkedebiljek. Ina şula şu Tatyana Mikhailovna Tekinskaya näme üçin buňa oçystyga berenler näde Mikhailova diýip goýýarlar. Hebi şol general Skabelowyň ýaky ady Mikhailla şol öz adyny berýär. Oçystyga ýok mende. General Skobelowyň adyny alýar. Tatyana Mikhailovna Tekinskaya diýýärmon. Ýanky tirehine görä goýulýar. Indi şoň okan ýanky ne bila ne şu Skobelov ýanky gurrun diýen Göktepe urşuny Göktepe galatyny basyp alan ene şoň goşuna ýol başçylyk eden şu general Dmitri Skobelov. Onky mektepde de şu okan ýeri bar. Durum tek. Bir mektepde okan ýeri diýdik-de. Tek. Oňa birazjyk irrak. Okan ýerini soň gurrun edersi, ýöňe şoň ýanky aýtdyk näme tabşyrly diýdik-de. Çağalar öýüne, ýetimler öýüne tabşyrylýar başda Moskwada. Soňam ýankyny ýene ýetimler öýünden ýydan alýar. Kim alýar ony? So ýanky aýal maşgala wa knyaginya Yelizaveta Dmitrievna Milyuchina diýilýän aýalyň ony Natalya Vladimirovna Şahovskaya şony özüne gyýylyk edip alýar. Şo gyýjagasy. Ýanky türkmen teka gyýdyny. Hemem şol ýanky knyazyň öýüne kim ala gelýär? Ýanky gyýjagasy. Bu Göktepe galatyndan tapylan gyýy. Ondan bunym edil öz knyazyň öz terbiýetini alyp, terbiýeti berilip, zat edip hemem şol ýanky knyaginya Natalya Vladimirovna Şahovskaya çok hemme töleglerini töläp ýanky aýal gyýylar nemesine institutuny okuwat alýar. Ne şol institutda mina Yelizaveta institutu diýilip ýanky Yelizaveta neme ine şu ine görkede ine şu ine şol suratyny şu taýda okan, şu taýda okapdyr da şu institut okapdyr. Moskwada institut okapdyr. Aw. Indi şu olam ýanky Moskwada ýerleşýär. Indi şu arada soň dokumental film surata düşürilen onam kim düşürýär? Ewliýaly Kuliyev diýip bir rejissýorumuz bar. Belli rejissýorumuz. Şoň ogly YouTube Kuliyev ne şu garaşdyrlyk ýyllaryna ýörüýte bir dokumental filmi surata düşürdi. Şonda da birazjyk gyýsaçyk gurrun berilýär. Elbetde dolu giňişleýin gurrun berilmese de ýöne şol edilen bir uly işleň bir diýip hataplaýan. Şu garaşdyrlyk ýyllaryna şonu şu häkimiýetler döretmedi. Şon kine studiýany öz döretmedi. Ne şu tagallaty bilen iki bölümden ibaret ýörüýte dokumental film surata düşürildi. Şu iki bölümden bar YouTube'da Tatyana Artukul Tekinskaya diýip ýazsaňyz birinji ikinji bölümden ibaret bolar. Ana şonda da bir gyýsaçyk maglumat berilýär, şu taýda diýär, nirde okudy, nähil tälim aldy. Şonu men birazjyk eşitdiräýin şu kadrda.
kim o? Nerede onun asli? Nerede onun vatanı? Onun yetişen kıyım. Awneşler ýaly gysgaçyk maglumat berilip şonu ýaly kino öýredilipdir, dokumental film. Inni bu şonu da ýa-kyn şu Tatyana gyýdan tapylýa, ulu gyýdy, anna ulyp bir gyýdan bolan. Ýa-kyn Tatyana Çekinskaya gyýdan tapylýa, olam Aşgabatda ýaşan. Ödem şol gaty ulak ýaşan bolmalylar, sebäbi şol 2010-njy ýyllarda ýa-ni şol ýa-ni dokumental film üçin ýörüýte köpütdeşlik geçirilip şondan interview alınýada. Şoňam ýadgatyny men eşdiräýin nädir. Şu taýda şol 2-nji bölüminde şoň berýän gurruňy we ejeti barada hem şolaň soň ýene de 2-nji gerek Türkmenistana gaýdyp gelişleri hem ejetiniň aradan çykyşy bar. Ne şolam şulaýan şol Tatyana Çekinskaya uly gyýdy anna ul. Inni umuman Tatyana Çekinskaya ömrü barada, işi barada ýa-ni bir maglumat umuman bar da ýöne käbir detallary bar da şo ýa-ni näçe çawaty bolupdyr, näçe gerek äre çykypdyr, näçe gerek aýrylyşypdyr. Şo meselelerde birazajyk gapma garşylyrak maglumatlarym bar da. Inni men köpräk gurrun etdim, Molin Gurwan brat, seni men üstün ýetiräýsen da özüňde bar bolan maglumatlar bilen şunu bilen ana şu watandaşymyz şu Göktepe galasyndan tapylan türkmen gyýjagasy, oňa Tatyana diýip at berilip, Hristiýan dinine de ýa-ni azan aýdylyp kabul edilen hem general Skobelev tarapyndan ýa-ni adan ata bolunan oňa ýa-ni Knyaginya tarapyndan adan ene bolunan şo gyýjagadyň ömrü barada sen neden ýahil goşgar ýaly atla bolsa menem soň ýene de ýerinde dogam etdirerim. Aýdaýsam. Allah'ım Rab başına belleşin ýaly türkmeniň beýik şahsiýeti we hukman öwrenmeli, hukman her kimin, her bir türkmeniň, her bir Türkmenistanda ýaşaýan watandaşlarymyň bilmeli bir şahsiýeti. Gaýnansak da ol hakda hiç agdalanok. Şoň üçin bu gepleşigi taýlamaklyk uly öwge münasip we erde Tatyanyň geçen ýoluny şeýle umumy bir agda aýtsak bolsak, ol ortaýetde knyaz maşgalasyna ýankaýsyn ýaly ýetişen bir gyýyl we şo ýerde ömrüni dowam edip, akça geýinip, akça zontiktilje bir aristokrat maşgalasyna dowam edip bilerdi. Ýöne Tatyana öz milletine, öz watanyna hyzmat etmek üçin öz taryhyny öwrenni we şol watana, şol millete hyzmat etmek üçin näçe ýollar aşyp geldi, näçe kynçylyklar aşyp gelip we özüni, ömrüni baş etdi diýsem bolýar. Türkmenistanyň, türkmen milletiniň, watanyň garaşsyzlygy üçin, şo ýerde ýaşlaryň bilimli bolup ýetişmek üçin ömrüni baş eden bir şahsiýetimiz. Indi 1877-nji ýylda doglan we 1891-de de şol uruşda 3 ýaşyndan geçen bir çağaçyk bolýar da. We ol 1894-de ýankaýdylan instituty oturup, ondan soň muallim bolup işläpdir. We şol döwürde Türkmenistan hakda, türkmenler hakda köp gyzyklanyp gidip
kitapxanalarda, arxivlerde türkmenler hakda öwrenýär we özüniň mugallimlerinden bilimi bolan türkmenler hakda bilýärlerden soralar berip türkmenler hakda gowy öwrenýär we Türkmenistana gitmekle ýüregine duýýar. Şonda halifalarynyň biri aýdýar, Türkmenistan niýe ol Zakaspiyski bir tozap ýatan bir yer diýär, bir çöl diýär. Sen o ýere gidip näme etsek diýär, o ýerde sen ýetersiň, o ýerde adam ýaşap boljak bir yer däl, olan gözüne şeýle bir yer bolup görnýär da, bir tozap ýatan bir yer. O ýerde ne medeniýet bar, ne bilim var, ne şäher var, ne bir normal bir sivilizasyony bir ýurt var. Tip gözüne getirilýär hakykatdan, belki olan derejesinde şeýler aktyr şo wagty. O diýär böyle sonra da Tatyana onu dinlemeni gaýdýar we gelip Üstüne goşşok birazcık dağıtlanmadan şu gaýtmaka agylajak bir gurrun vermeli zatlar var. Şu Tatyana Tekinskaya barada bir edilen hem ýazylan uly işleň birem ýazyjy Atajanowyň Tekeri Tatyana adly eseri bolup. Ine şol kitap ine şu nemede de internetde bar. Şu internetde ine şu taýda kitapxana net bu 16-80 numar bilen ýazsaňyz şo çykýar. Ýöne Tekeri Tatyana diýip ýazsaňyz çykýar. Onu şu taýda ýükle diýen bir ýeri bar, şoňa bassaňyz şonu tutuşlaryň ýükläp bolýar. Şunu kütür bir yerleri bir ýagşy adamlar şunu goýupdyrlar, ýörüte skaner edip şonu skandan geçirip goýupdyrlar. Şu kitaby 2 bölümden ibaret roman. Şu Atajanow şonu 84-85 ýyllarda ýazyp, soňam 87-nji ýyllardan Sovet häkimiýeti ýyllaryna şonu neşir etdirdi, şo çykdy. Biz özümizem hem şonu okapdyk. Indi son ýene de täzeden şonu okamaga mümkinçilik bar. Şonda Atajanow şo taýda bir detallaryny ýa-da gaty düýpli öwrenipdir. Ýazgy Atajan şonda ýa-da şol ilkinji durmuş guran adamsy şonu Ukrainaň Kharkiv şäherine bir ýaş oglanna bir orta oglanna duşuşýa, olam täze ýaňy bir instituty, Moskwa institutyny utarp şo taýda farfar dawodynda injener bolup baran oglan bilen Pyotr Skvartsov adly bir ýaş ýigit bilen durmuş gurýar, halaşýarlar. Ödem Tatyana ödem Moskwada ýanky institut, aýallar institutyny gutorandan soň Kharkiw'a uradylýar-da şo taýda aýal gyzlar gimnaziýasynda mugallim bolup işleýär şo döwürde. Ana şonda da şo tanışýar ýaş oglan bilen durmuş gurýarlar. Indi şo taýda iki tane versiýa bar. Ýa-ni käbir bilim jurnalistlerimiz öz geçiren derňewleriniň netijesinde şonda şol Pyotr Skvartsowdan 3 tane gaýdy bolupdyr diýip ýa-ni maglumat tapypdyrlar. Şo ýa-ni YouTube kulüňem filminde bar şo barada agdalya 3 tane gaýdy bolupdyr diýip. Durmuş guranlardan da 1898-nji ýylda 21 ýaşynyň içinde durmuş gurýar ýa-ni oglan bilen. Ondan göre 1905-nji ýylda aýrylýar da şol aralykda 7 ýylyň içinde şolaň 3 tane gaýdy bolupdyr diýen maglumat bar. Ýöne ýazyjy Atajanyň romanyna bu barada hiç zat ýok diňe durmuş gurdular, soňam aradan 7 ýyl geçen soňam aýrylýarlar diýip maglumat bar. Şonda hiç ýyl şoň çagatyň bolanlygy aýdylan. Indi şoň aýrylyşmagyna sebäp bolan adam şo Tatyana ýa-ni durmuş barada garaýşlary bolýar, rewolýusiýon garaýşlary bolýar. Sebäbi Tatyana hem şo döwürden şol bolşevikleň rewolýusiýasyna simpatiýa bildirip başlaýar, emma on durmuş guran adamsy ýa-ni Pyotr Skvartsov ol bir baý adam hem ýa-ni zawodyň hem eýeleriniň birine gurilýar. Şo taýdaky farfar zawodynyň on garaýşy kapitalistiň bir tipik bir kapitalistiň garaýşy bolýar. Ol bir adaty halkyň aladasyny ýetjek, adaty halkyň edilýän halkyň hak hukugyny gorajak adam däl. Şo meselede de ikisiniň arasynda konflikt ýüze çykýar. Netijede de şol garaýşlaryň, syýasy garaýşlaryň, bir dünýä garaýşlaryň netijesinde de bular aýrylýarlar. Onam insanyň şo aýrylşanda da näme maksat bilen ýa-ni aýrylýar, o men diýip baryr men watanyma gaýdyp geçjek. Äriň maksadym şo wagtky maksada Germaniýa göçürmek, öz biznesini adam nimeden hem çykyp gidip Ukrainanyň territoriýasyna, Ortaýa territoriýasyna gidip Germaniýada ýaşamak. Emma Tatyanyň arzuwy çağalypdan betlän arzuwy ahyrdan şo watanyna, dogduk watanyna, Türkmenistana göçüp barmak, şo taýyp gitmek. Şo taýda halkyň bilim, ilim derejesiniň ösmegine ýardam etmek. Şol arzu bilen ýaşaýar. Ödem
şol döwürde ýa-ni tapılan döwüründe Göýektepe'den tapılan döwüründe şol ýa-ni esker var, radion ýen garry. Esker Rus eskeri. Şonu çağalar bağını çağalar üýüne tawşaranna şol eşigini çalşyrýarlar da, Rus eşigini geýtirýärler da edýärler. Şol türkmen köýnejigini gyzyl ýa-ni gyzyl keteni köýnejigini saklap galýar. Ýa-ni eskerde şon tapıp şo ýyjagal tapıp täzeden birazajyk ýetişenden soň şo köýnegi şoňa gowşurýar. Tatyana da şu ödünün Türkmen keteni köýnejigini bagryna basyp ýanyna mydam saklap şonu arzu edip gelýän men şu köýnegiň tikilen ýurduny gatanda men haçan dolanor kan men ýeri uýuş dolanor diýen arzu bilen ýaşaýar. Şu wakalarym atadajan ören ýa-ni iňçilik bilen beýan edýär şo bolan wakalary. Awa men ýa-ni şu Türkmenistana dolanmadynyň öň ýanyna bolan wakalara birazajyk tertalyp şonu ýatladan diýdim da. Awa inni ýa-nidan inni Gurwan Rato Ahmed verersin indi. Nähil soňuny nähil bolýar bu. O ýa-ni eser hakynda da bellap geçetim gelýär. Hakykatdan şeýler ulu şahsiýet hakynda näçe kitaplar ýazyldy. Azdyr ýöne iň agyndan Ata Atajanow öz bek ýytygalan bilen o bir kitap ýazypdyr we kiçik kitap däl, gaty kitap ýazypdyr we gaýnansak da şu kitaplar bizim yurdumuzda täzeden çap edilenok we barlaram olaryň ne satışda tapyp bolýar, ne de ýaşlarymyza ol hakda hiç ýerde o informasiýa bilim berilenok. Ýöne şolaryň elektron şekilde ýa-ni diýişiň ýaly barlaryň özüm uluzat netip bolsa şu gepleşigimizden köp kişiniň şu kitaplary bilip şahsiýetlerimiz hakynda bilip öwrenmeklerine bir itergi berer dip umydymyz var. Inni ho Tatyana gelenden soň Türkmenistana gelip ýa-ni ilka şo ýerde Dilmaçol işleýär, ýa-ni Aşgabat komissarynyň, şäher komissarynyň Dilmaçol işleýär. Soň Gyzlar gimnaziýasynda ýadyňyza düşýän bolsa şol häzirki Orswadyra ýakyn bir ýerde Gyzlar gimnaziýasy bardy, ýetitiremeden soň ýykylmany galan bir 3 tane gönüz dany bardy. Soň biren şo Gyzlar gimnaziýasydy. Gaýnansak da ony garaşdyrlyk alandan soň o ýetiremen ýykyp bilmedik dadyny o diktator rejim yıktı. Ýoksa şol özünden yıkıljak ýa awariň bir zanyada diqqat gowy bir binady. Oň ýerine häzir Türkmenistan Döwlet Arhiwi ýerleşýär. Şo ýerde Gyzlar gimnaziýasy bolar. Ýene de bir ýagdaýda ýa-da çykdym. Şol rewolýusiýa bolmaka gelýär-de, tek bolşewikler häkimeti basyp almaka 1905-nji ýylda göçüp gelýär. Onu ýöne şo ýa-ni komissarlyk diýdiň-de şo taýda bir düzeltmeli zat, komissarlyk diýil. O döwürde tek bolşewikler komissarlygy ýok-da, Zakaspi oblast ýa gubernatornyň administrasiýasyna hawa, tek padşah hökümetiniň, ortadan padşah hökümetiniň Zakaspi oblastynda şo taýda bir diplomaty bar, o administrasiýasy bar. Şo administrasiýasynda Dilmaçol işleýär. Sebäbi Tatyana bir näçe dillere eýelik edýän, şonu fuara bilen aýal bolupdyr, bir gyz bolupdyr. İnglis dilinden bilipdir, nemis dilinden bilipdir, fransuz dilinden bilipdir da. Sebäbi şo bilim alan, şo Moskwadaky bilim alan instituty, şo aýal gyzlar instituty, şo knyazlaň bir dwaryandan çağalaryny okudýan şeýle bir awraýly bir neme bolan, okujaý bolan, o taýda da kimme taraplayın gaty giňişleýin bilim berilýän eken. Şo Tatyanada şu edil dwaryandan knyazlaň çağalary bilen bir hatarda ýanky ýokary derejede gaty giňişleýin bilim alýar. Şonam ondan öz halky bilen paýlaşmak arzuwynda ýaşaýan mana şeý diýen ýanky gelýär. Ýanky dilmaçlyk edýär, soň bir wagtyň özünde tutanyň ýanky aýdyşyň ýaly Gurwan Batyň aýdyşyň ýaly aýal gyzlar gimnaziýasynda molum bolup işler. Adam fransuz diliniň mugallimçiligine etdi diýär da. O döwürde Paşa Rusiýasyna hatam Fransiýa öýkünmek, fransuz dilini köp öwrenmek, çünki fransuz beýik medeniýet tasaplanýan bir akym bolanlar şo döwürde. Şoň üçin fransuz dili esas dilden biri diýip hata edilýär we fransuz dilinden mugallim bolup diýär we Tatyana men o hatta artikul diýip tutasym gelýär, çünki men biraz öňräňden aýdaýyn artikularym bir dalýar, soň artyk
stansiyasına sürgün edilýär. Sürgün oluyor. Yani sürgün niye aýtmaýarlar da sürgün edilýär aslında. Soýarda onun artykda bir gül dörödü diýip soýarnyň ýaşaýjylary türkmençe at goýuldy diýip artyk gül diýip at takýarlar. Ve artyk gül ne şol ýanky Gyýrlar gimnaziýasyna işlän döwründe diňe ol işine gatnap diňe öz işinde elde gapdalynan o ýaşlaryň bilimli bolmagy üçin türkmeniň bir öz ýurduna eýe bolmagy üçin özleri bir garaşsyz ýurt bolmagy üçin gaty tawalla edýärligi onun hereketlerinden belli. Sebäbi iň aktiv oglary ýaşlary, gyzlary tapyp şola bilen o daşyndan ýygnaklar geçirýän ekenler. Öz arasynda şo hakda hatda alşallaryndan belli. Sebäbi soňky döwürde o ýanky Gaýsy Atabaýew Taşkentde okan döwründe ondan soň Muhammed Atabaýew dagalara ýazan hatlary bar. Şo ýazan hatlaryndan görünýär artykul şolaryň okuwa gidip bilimli bolup gelmegi üçin hem uly iş eden garip pikir edýän. Çünki olaryň gaty dehilli ýaşlarda onu görüp we türkmen milleti üçin, türkmen halky üçin siz bilimli bolup gelmeli we Türkmenistany garaşsyz etmek üçin şuňal hereketler edip bolýar diýen ýaly o beýin beýin işletmesi diýelmi, şol ýaly bir uly işler edipdir da. Ýene goşmalar da ştaýda ýatlyda şol dinleýijilerimiz çalışmagy mümkin. Ýanky Gaýsy Atabaýew diýip agdak geçdiň oňa Muhammed Uly Atabaýew da olar ikisi dogan näl familiýalary deňel ýagawat gelýär. Ýöne şu ikisi gaty ýakyn dost bolan, dogana koşan şahsiýetler bolan. Gaýsy Atabaýew geçen köýdeki gepleşigimiz aýdyşymyz ýaly şu duşok tegereklerini doğup ýanky göýüktäç ýanky Terdarın oğlu Muhammed Uly Atabaýew diýilen ol Nohurdan asly ödem şahir bolan hem magarif işgär bolan ikisi hem Taşkent'in magarif nimetinde okap gelýärler okuw jaýynda da o Gaýsy Atabaýew şo döwürde soňra bank işinde ilki işleýär molumçylyk edýär. Ýöne şo tak marda ýaşap ber. Ýöne soň Aşgabatda gelip gidip duran soň ýanky Tatyana bilenem ýakyndan dostlaşýar. Ýanky Muhammed Uly Atabaýew hem Gaýsy Atabaýew hem ýakyn. Ýöne Tatyana bulardan biradarak uly bolan soň onu da buňa hormat bilen şeýle syýla hormat bilen şoňa molumçylyk işine de ýardam edip bilen birer şeýle bir pikirdeş bolup çykýar da. Ýam Tatyana bilen gelenle. Ýöne intak Muhammed Uly bilen Gaýsy bolşewizme has bir neme ýakyn edýänler ýöne Tatyana has bilim magarif uğruna ülk berýär. Tek siyasi işlere kän goşulanok. Ýöne eýem Muhammed Uly bilen ýanky Gaýsy Atabaýewler eýem siýasatyň içinde ýörenlerde ýaşlar. Eýem Taşkentden gelenlerine şo neme bilen ýaraglanyp gelýärler da bolşewistik ideýa bilen ýanky revolýusiýa ideýasy bilen. Şo taýda da ýakyndan dostlaşyp gatnaşyp taklaýarlar. Indi ýak artyk gül adyny aýtdyk da şol Tatyana diýip tutulan soň indi bir ýerli türkmenler indi buny Tatyana näme üçin ýanky artyk pasiýolugyny buny sürgün edýärler. Sebäbi şo taýda özüni has aktiv alyp baran soň her hili şikayetler gelýär bolýan. Buny bir obaja uğradaly şo taýda goý dilmaç bolup işletin diýip ilki bir dilmaç edip gümrükhana uğradýarlar. Öz boluşda sürgün edýärler da. Sowgat bermesin halka diýip. Bilam näme? Şo paşa häkimetiniň öz alyp barýan syýasaty bar eken. Şo adamlary şol golasyndaky koloniýasyndaky halklary goýduk taklamak, aň düşünje taradan goýduk taklamak ideologiýasy şo bagdan bar eken. Şoň üçin biz göýüni açaýjak halkyň göýüni açaýjak adamlary bularym iýerleýän ekenler. Şoň üçin Tatyanyň aktiv alyp barýan magarif reforma çäreleri bular gorkudýar. Gorkudýada buny ýanky aýalgy ýyllar liseýinden alýalarda ýanky bir pasiýologa sen gümrükde dilmaç bolup işläp berdik şo taý bolýar. Tatyana bolsa maksady o tak baranda maksady adamlara aň bilim bermek, magarif uğrundan işlemek, dilmaç bolup işlemek däl. Ondan bu näde şo taýda mektep özü aladasyny edip mektep gurup başlaýar. Buňa da ýardam edip başlaýar ýerli halklar. Onuň buňa edýän işine gowy görüp buňa diýär gel türkmen adyny bereliň diýip biziň bir artyk pasiýologumyň artyk owamyň bir gülü boldy. Şoň üçin gel buňa
gelin buna artık gullip at koyulyň diýip şol yerli pasiýologyň adynyň ýygyna da gul goşýarlar da buny ýanky Tatyana berýärler da yerli halk bunu artık gullip atlandyp başlaýarlar. Şoň üçin bunda iki tane at bolýar. Bir ýanky dokumental ady şol Tatyana diýip. Buram türkmeniň halky ýanky yerli ilatyň arasynda kabul edilen berilen at bolýar türkmen ady artık gullýan ady bilen şey tanalýar da. Ýa. Başka näme goşjak onu aýdy ber onu Kur'an. Ne şol ýanky artyga sürgün edilmesine sebäbini aýtdyň. O şol ýanky gaýsyz daw bilen Muhammetul daw bilen ýazyşan hatlary NKW'de bolýan şo döwürde bilem o haýsy edara bolsa. Ýok, NKW'de ýene de bolşewikler, tek bolşewikler nemesi ýok. Bolşewikler Şah hökümetiniň jandarmeriýasy tarapyndan ýerlenip geçilýär. O nämesi bolsa şolar tarapyndan ele düşürilip bu dekotronok, bosotronok diýip garap uly hop döwre diýerligi üçin ony ýanky artyga sürgün edýärler we artıkda da şol ýanky diýişiňäl mektep guran soň uly işler eden soň şo ýerde ýene bellemel zat durmuşa çykýar. Türkmen bir ýerine çekçoly Orad geldi. Orad geldi. Durmuşa çykýar we bir çeşmelere göre iki gyýdy bir ogly bolupdy we oglunyň adyna o ýanky Yar Muhammed koyya. Yar Muhammed. İngul çağatı neme anul ýanky interwýuda ýanky görkezlen şo video ýanky dokumental filmde görkezlen aýal şol inguli gyýdy anul. Olam şol deslapky maglumatlara göre takminan maglumatlara göre şol 1910-njy ýyllar Çotogorokda doğulan nemede gyýdy maşgala 1910 ýyllarda doğulýar. Şu ýanky Orad geldi çekici ol olam yerli ýanky demir ýol işgär eken şonda mektep gurmagy kömek edýär. Şol bir ýöne koýja bir işçi demir ýol işçisi. Şoňa şon ýaly durmuşa çykýar. Soňra ýanky ikinji gyýdy bolýar, oňa adam ýanky Gulfoltan, üçüncü ogluň adam Yar Muhammed iňkiçileri. Inni şu ýerde gaty üns bermeli bir zat bar. Ýöne kitapda okan ýaly o artyga gelenden soň o mektep gurupdyr we soň üçin ony ýene de türgün edipdirler diýip geç gitmek gataňsa ýöne nähil bir gyýyz maskala aýal maskala bolup bir mektep gurmaklyk. Birem o döwrüň mümkinçiligi bilen sodadyň o pikirine edip sodadyň uğruna çykmaklyk öňe ulur gahrmanlyk we ony ýöne şeýle belä geçilmeli zatlar gaty uly gahrmanlyk diýip bilýär we o döwürde görýän ol aswatdan öň sürgün edildi. Innol biraz çekinewrek, biraz o tiratawrak bolýan hereket etdi bolup tura. Ýok, gaýtam o ýere barmam. Ondan has uly bir zatlar etjek bolýar. Bir artyk o stansiýasynda mektep gurmak bar aý bu kiçijek ýere ona aswatda edilmeli. Aswada baram ne derin diýse de bolup dur. Ýok. Bar ýerine bar mümkinçilikden peýdalanyp we iň edip biljekleri zat işiniň maksimumyny etjek bolup çalyşýar. Bu näme görkedi? Gaty uly şahsiýet, gaty uly gahrmanlygyny görkedi. We ondan soň o ýerde de indi buny saklap boljak diýip Ukraina sürgün edilýär. Men gyýpça aýdyp geçeň soň detallaryny sen ýene açyklaýarsyň. Ondan soň Ukraina sürgün edilýär, ondan soň rewolýusiýa bolýar. 1924-nji ýylda Türkmenistan indi ýanky artık şonlaryň urty goşlukladym da bir ýanky ýerde edil şo artıkda ýaşan döwründe da şo artık pasiýologyň obasynda ýaşanda şol Tatyana şo görgüli şo aýal halyna da şo Çogorokdaky owalyň çağalaryny şo mektebe çekçek bolup gaty köp iş edýär. Şo da ata çykyp, akalteka atana çykyp owa aýlanyp adamlary çağaňyda mektebe mektep açdym, vaaz etdim diýip bar öýde muduna şey diýip ona ýanky gubernatordan ýanky Zakaspi oblastynyň şo gubernatorundan belli bir derejede pul alýar. Bolmasa şonu gaty kyn bolýar. Bana gaty garşylyk görkezip ilk ruhsat bermejek bolýarlar. Näme üçin saňa gerek gel? Bilen ödüň bir zat edip bersiň, gerek bolsa mektep bir zat şart edip diýip bar şoňa
köp päsgelçiligim döretjek bolýar. Emma şoňa garamadan öýdi pul telep bir howluny satyn alyp şey dip bar ýerlerden ýerli adamlara buňa kömek edip zat edip ýanky howluny remont edip buny mektebe urýarlar zat edýärler ondan şey dip jan edip bar ýerli ilatyň çağalaryny şota getirip başlaýar. Bu näme öňü bilen bir näme göz ýetirýär? Türkmeni bir Türkmene meňdetmek üçin, halky bir halka meňdetmek üçin, ýa bir geljekde Türkmeniň döwletiniň dünýäden tutmak üçin halka bilim bermeli, halka ilm bermeli. Şondan başlamaly. Bolmasa bir ýöne ekrançylyk ýa çarwadarlyk bilen bir meşgullanyp beren bu halkdan biz döwlet bu halk bilen döwlet hem gurup bilmez, onuň bir hak hukugyny düşündirip bilmez. Olara şoda orada iň bilim alýanlar kimler eken? Baý adamdan çağalary, handan begliň çağalary, mollalyň çağalary. Olara mana ors dilini öwrenip bilýän eken, zadam edip bilýän. Emma garamaýan çağalar, ýanky bir ýöne ekrançylyk bilen, jahyhanlyk bilen meşgullanyp ýanky mallarçylyk bilen meşgullanyp beren adamlar o hasapeti bilen ok, adyn ýazmagan bilen ok. Ondan bu pikir edýär ýok. Diňe baý gatlaryň çağalar bilimli bolmaly, garip gatlaryň adaty ýylatygam çağalar bilimli bolmaly. Bu gorgulana şoňaladat edip bara şey dip jan edýär. Ondan ýönüne buňam tagallatynyň öňüne ýanky alyp götürler döredilýär. Üstesine de bu ýanky siýasy garaýşlaram gorkulyp başlaýar. Bu diňe bir ýanky ilata bilim bermek, siýasy ideýasy däl. Indi bu siýasy garaýşlaram gorkulyp başlap, onuň ahyrky netijede de şoň ýeneden şu artykdanam alınıp umumyň Türkmenistanyň toprağyny, territoriýasyny alınıp, onuň paça hökümetiniň ýanky yerli dikmeleri. Ondan soň ýene ýygyna Ukraina sürgün edýär. Öýdem on gelen ýeri Harkov şäheri bolan bolsa taýyp däl. Şu Malorossiýa diýip şu Ukrainanyň gün ortasynda sürgün edilýän regionlar bar eken. Dnepr regiony. Şu Dnepr häzirki Dnepr şäheriniň territoriýasyna, Dnepr derýasynyň kenaryna sürgün edilip obuda ýaşaýar bir näçe ýyllar görüldü. Ondan soň ýanky rewolýusiýa ýüze çykyp bu barandan soň ýanky bolşevikleriň 17-nji ýyl rewolýusiýasy da şonda ýam sürgünde gelip berýär ýüze çykýar. Feodum gördüm başlaýar, dowam edýär indi. Ýok, gaty dogry belleýän, o her detallary gaty gyzykly we gaty bilinmeli zatlar. Ondan soň şol indi ýene de bärde şol artyk gülüň tagalaty bilen ýanky gaýgysyzlygynyň şol Türkmenistany garaşsyz öz başlyk bir respublika etmeli diýip şolaň tagalaty bilen respublika bolýar. Ýoksam ýonkyňda maýdypdyk, ol Zakaspi okrugy ýaly bolup gitmeli bir ýer, ýanky awtonom bir respublika, Garagalpak ýaly bir zat bolup Özbekistana biriktirilmeli planyna bolýar da aslında. Ve indi şol Türkmenistan respublikasy bolandan soň o gaýgysyzyň çağırmagy bilen ve indi rewolýusiýa bolandan soň ideologiýa ýanky döwlet üýtgänden soň döwlet ýanky sürgün derejesi aýrylýardy. Täzeden ýygyna gitmäge ruhsat sorap, ruhsat alyp o ýygyna gaýdýar-da ýene Türkmenistan öz watanyna gaýdýar we ýolda gelýärkä ol otulda gaýdýar. Bakunyň üstü bilen öýdýän şol. Bakunyň üstü bilen gaýdýar. Ondan şol gelýärkä-da ýolda keselliýär. Ýanyna da ýanky Ulugy ýazasy Anawul ortancı ýydanma, elektrik ýydanma bar we aşağıda gelenne ağır keselli ýagdaýda gelip düşýär we Suwatky demir ýol balnisasy Suwatky ýerine balnisa şo keselhana düşüp şo ýerde de aýrylýar da. Ondan soň Atatjanyň ýazmagyna görä şo gara hastalyk keseli bilen Atatjanyň däli ýanky dokumental filmde de hemme käbir oçurklarda şol gara hastalyk keseli bilen kesellän diýip görkezilýär da. Şonda Magarif ministerliginiň müdürliginiň konferensiýasyna gelýär, bir gaýdanda ýörüýte çakylyk goýunça ýonky ýygyna galan dostlar bunu ýörüýte tapyp bunu hat ýazyp bunu çağırýarlar. Indi sendiýä häkimet çalşyryldy, indi paça hökümeti ýok, indi bolşevikler hökümeti. Biziň eminni siýasatymyz ine bizem şey edip öňe düşüp ine ýanky gaýgysyz Atabaýevden dosty da. Muhammed Atabaýew 16-njy ýyllardan çykýar nemeden inçe keselden. Ol rewolýusiýany görüp bilen ok. Ýöne gaýgysyz Atabaýew o taýda ýem halk komissary bolýar, onuň çağırýar, şuň ýaly indi halka ýardam etjek bolsam gelip.
Ondan o taýda ýerinde galan mollum dostlary bar, döredijili işgärleri bar. Olaram garaşyp otyr. Ondan sonra örgüli şeydi bana 24-nji ýylda 24-nji ýylyňam şol ýanky aprelinde ýalňyşmaýan boldum. Entek Türkmenistan Respublika diýilip ýylan edilmäk 27-nji oktýabrda ýylan edilýär. Entek Respublika diýip ýylan edilmäk şoň işine ýardam edýänip görgüli 2 saat çağadım alyp şo taýda ýola düşdi. Ýolun ýöne ýoly keselleýär da ýanky ýaly agyr kesellerini keselläp şo konferensiýada görgüli gatnaşyp bilen ok barýada keselhana düşübem. Şo taýda da 3 güniň içinde de aradan çykdy diýip ýanky ulugyda gurrun berýär. Ýöne şo taýda iň gynanyrjy ýeri näme? Şoň jaýlanan ýeri barada şo gyýdyna maglumat berilmeýändir da, ol kyjyjyk gyýjagat da entek. Şo çağalaryna maglumat berilmeýändir. Şoň nirde jaýlananam bir arhivde de saklanmaýandyr. Netijede de şo Tatyana Tekinskaýa häzir kwagt nirde jaýlanandygan belli däl şoň guburunyň. Bir ýerleri jaýlanandyr da arhiwe da salynmaýandyr, çağalaryna da aýdylmaýandyr, olar gatkyjyk bolan soň şeýdip häzir kwagt gynanyrjy ýeri şoň nirdedigini, şoň guburunyň nirde de Gaşgabatyň bir ýerine jaýlanandyr belli däl. Inne hakykatdan şeýle şahsiýetimiň soňy şeýle bolup gutarmagy we öýle gutarandan soň ony bolýa Soýet döwrüne ýatlanmaýany düşünipli zat ýöne garaşsyz bolanmazdan soň ne şo hakynda iş edilip ne de şoň o durmuşy ömri we eden işleri hakynda bir zatlar etmekligine ýol berildi, ne de edellere ruhsat berildi. Garaz şeýdip gaty gynanyrjy ýaly, hatda has gynanýan ýeri aýtmaklyga, hatda utanylmaly bir ýagdaýymyz gyýdy. Şonu gurrun berýän ýanky dokumentar filmde de gördük. Perioda anawlum soňda şol biziň garaşsyzlyk döwrümizde ýaşady we 2010-njy ýyla ýakyn mukadiýan dünýeden gaýtdy we dünýeden aýdanlady. Ne şonuň ýaşalygy şu wagtçyly ýaşap, ne şuň ýaly şahsiýetiň gyýdy diýip hiç şo hakynda hiç ýyly bilim, bilgi, informasiýa berilmedi millete we gynançly bir ýagdaýda şeýle beýik şahsiýetimiziň o gyýdy şeýle bir ýagdaýda ol tekwa şu wagtga tekwadyra ýakyn bir ýerde bir kwartirasy öýü bar eken, şo ýerde ýaşady diýip bilýän. Şeýle soňa şeýle bolup gutarda inni umydym. Onda şol ýaşan döwründe aýdýan şol özleri inisiatiwa görkezip ýanky YouTube kulyp ýaly oglanlar şondan interwyu amallylar şon tapdylar, hem öz başardyklaryny, öz kiselerinden pul çykaryp ýanky dokumental filmi ýasadylar da. Şo filmiň hilini hem ýanky ýaly pes bolmagy da bir tehnika zaýdan hebaby tehnika go tehnika güýçleri ýetmeýän soň edilen film da görünüp dur da. Şon döwlet edilýär, şo döwlet şoňa birazjyk pul goýup intek diýeri gelip berýär, şoň gyýdynyň köp bilýän zatlary bar. Şondan interwyu alyp edip bir arhivleri dörüp Orsetdäki bar bolan ýa Ukrainadaky bar bolan arhivlerden şol olanyň özleri tapypdyr da. Ne şu ýankyda şo filmi ýasanlar özleri inisiatiwa görkezip. Emma şonu döwlet etmeli. Şonu etmedi. Oňam sebäbini özüň bilýäň-de şu şahsiýetlerini garaşsyzlyk ýyllaryna iň edilen zat şu türkmeniň beýik şahsiýetleriniň awraýyny, mertebesini näçe baskylap bilsen, baskylamaly ýa-da şo arada maglumatlary näçe gizläp, diktatoryň öz şahsiýetini öňe sürüp şahsiýet kulturyny döretmek ideologiýa salynyp barly da. Ine häzir hem edilýän zat şol gynanyrjy zat. Şoňam gaty bir ýüzü garalyp türkmeniň döwletiniň döredilme uğruna ýanky ýaly Tatyana Tekinskaýa gaýgysy Atabaýew, Muhammedullah Atabaýew ýa-ni Nedirbaýew aýtak ýaly şahsiýetler öz uğruna näçe işler edip gitdi. Şu türkmeniň şeýdip döwletimiz bar diýip dünýä kartasynda şeýle Türkmenistan diýip bir döwletiň bardygyny şaňeme bir öz goşantlaryny goşup şonu döredenler hakyndan şuň hiç ýyly gurrun edilen o. Hukuk kitaplarında da bir kağıt aýdyl ya bolmasa aýdylan o. Aýdyl Tatyana hakynda aýdylýan rameýdemek sebäbi ýanky paýhatlar seýilgäki diýdik geçen edem aýtdyk. Şo ýerde şahsiýetleň o heykelleri bar da, ýöne şolaryň içinde men artyk gülüň bardygy meňe ýadyma düşenok.
Ýogsam bir şahsiýetiň heykeli gurulmaly bolsa artyk gülünkem hökman inni bärde heykeli her hili bakjak seretjek bolup biler. Ýöne men diýjek bolýan adam bir zat bilen ýatlanmaly, şu kimlik ýaşlar öwrenmeli. Teýilgäkde o heykeliň durmaklygy, şeýle şahsiýet barekelligini millete ýatlatmak adyna, o çağlara, ýaşlara ýatlatmak adyna bir ulu da. Şo ýerde de şoňa da birje ýer o aňarsy berdi, o 1 metr kvadrat ýerim köp görüldi da şeýle bir beýik şahsiýetimiz. Beýnazak. Ona yine de bir bellemeli zat şo döwürde şol Atadajanyň kitabyny okuyan da roman olam şu arhiw materiallaryna da adyna şaýatlan görkezmelerine da adyna esaslanam. Şu taýda häzirki döwürlen bir paralleller görünýär da. Şu taýda men bir eterden bir bölegini getireýin. Şoň ýanky dostlaşan ýigidi bar ýanky Şahir bolan Muhammed bolan Atabaýew Nohurly. Hem magaribi işgäri, hem edebi işgäri, hem şo döwürde gaziýetiň redaktorynyň orunbasary bolup işleýärdi. Şondan şol Muhammed bolan Atabaýew makala ýa-da adamdan bir gözüni açajak zatlary ýa-da şoň netijesinde de iýdarlanyp urýar padşah hökümet tarapyndan. Şo taýda ýerli dikmeleri tarapyndan. Ýöne şo taýda mollalara makala ýazmaga da ruhsat berilýän eken. Şo halka garankylykda saklamak üçin bir alınıp barlayan siýasat da anym aýdalyny häzirki Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan siýasaty ýazylýan makalalar şo halky garankylykda saklamak, halky aň düşünjeden mahrum etmek. Şonu ulanýan ekenlerine şo taýda bir eserden bir bölek görkedeýin, ýörüýte bir saklak alındy. Şo taýda şeýle bir neme bolýar, görüňde şo taýda bir oradylys molla diýip birine makala ýazdyrýarlar. Ol makalada yerli gazetede çykýar, onuň inni oradylys mollan halka ünlüýän zady näme? Dünýäde diýe 4 nerden belli bir gymmaty bolmasa, ýa-ni bolmaly ýa-da olam näme kelamullo, ýagşy at, ýagşy jowher galyç, ýagşy hatyn ýa-da. Onam ýa-ni Muhammed Uli görmeýändir oň näde çap bolanyny soň görýär. Ana şu taýda näme böyle okap bereýin. Muhammed Uli diye gaziyeti elinin çerti bilen zanıp koyuverdi diye yankıyın okap makalani okap. Vahşi, hain, hayvan, milli buyutunç duygusundan tamamı mahrum mahluk. Heydi öz halkına şeyle mıcavat, şeyle hıyanet ediyenim insan olur mu deyip yankıyı oradılış moğullarına atlandır ya da şeyle çöngüler var ka Türkmen neren kalkınsın. İstanbul medresesini kutorulmuş. Kâveden tesvi etirilmiş. Türkmene häzir hemme zatdan, iýmekden içmekden beter gerek zat okuw bilim ahiri. Bu makalany Ivan Aleksandrowyç diýe öýde bir okudymy kadip ýanky gazetiniň redaktoryny neme diýär-da adyny aýa. Näçe paralel görünýär. Şu diýäne Türkmeniň öz halkyndan içinden ýazylýar adamlar şonu garankylykda saklajak bolup. Näme ünlüýär kelamullany ýagşy hatynyň bolsun, ýagşy atyň bolsun diýär. Awwa. Şolatlar ünlüýär bolýar diýär da halka aň bilim gerek diýär. Aň öýdüm diýär İstanbul'un medresesini gutorup gelenmiş diýär da. Indi men näme üçin paraleller bar diýär. Näşät İstanbul'a baryp ýa Türkiýe baryp dini ideologiýa ýurulýan ýaşlanmady da. Şoňa kellelerini aldyryp. Indi häzir Hudaý berer diýip oturan ýaşlanmaz köp şo taýda. Häzir Türkmeniň ýagdaýyny gurrun berip düşündirjek bolsam, ay bu Hudaýyň işidir, Hudaý berer diýip oturýarlar da. Şol ne bir asır mundan adam şu bolan problem şu. Ondan ana İstanbul'un de medresesini gutorp gelipdir diýen ýöňe sürýän ideýede. Ne soň kwatlar seret ýas bolýan ne bilen gynansak da bilen ýaşlanmy şo taýda herili guramalar dernekler döredip oňam aňarsynda oňam esasynda binýadyna şu milletçilikde ideologiýa ýani ideýe edip goýup oturýarlar. Her hil dürli bir geň taň atlar goýup oturýarlar. Turan birligi diýip nime ideýa tapyp oturýarlar ýani hadi gazylalma diýip ana bir ideýa tapyp oturýarlar. Onam derňek görýän ol aňarsy ýene de ya ha dini ideologiýa baryp betýär diýerýär ýa-da milletçilikde bir ideologiýa diýerýär. Bir dünýäwi bir demokratik bir garaýşlar bir agdyklyga denokda. Ýene de şo taýda da şo biziň ata-babamyzyň ýüzbe bolan problemler ýene şuň tugunan ýüze çykyp otýar. Ondan mine bizi döwletleden adamlar, şol adamlar da bizi döwletleden. Ýöne häzirini bizi döwletden mahrum etjek bolup oturanam ýene biziň halkymyzyň wekilleri. Ne biziň döwletimiz elden gidip barýar. Bizde ne hak hukuk galy, ne döwletlilik galy.
indi bir näçe wagt dowam eder bu ýagdaý. Bir döwletiň baýlygy taýlanyp otyr, döwletli urunda iş edenden adamlar bastyr ýüstir edip şeýdip gizlenip otyr, olara halkyň bir ýaş netiline düşünje berilen ok. Bunlar näme alamaty? Şo bir taýýar ýöne döwleti medip berdiler, onu şona mädir birinde bir gözli başlaýdyp saklap bilemdi okda. Şunu urda da häzir indi bir täzeden alada etmesek, şo geçmişde edilen aladanjy adamlar janlaryny ortağa goýup şo döwletli uruna görüşip durlar. Şo döwletli uruna iş alyp barapdyrlar. Indi biz şolar ýal tagallandy täzeden görkezmesek Gurban Murat, men diýjek bolýanlarym, şo döredilen döwletimiz elden gidirilýär. Benim ýadyr döwletimiz wajyp gaýşaryp berýän, şu döwletiň näçe durjakdygy belli diýen, şu gidişine gidip otursa, bu halk terk edip otyr, ýaşar ýaly şert ýok. Halka gidip otyr, o döwletini benim ýadyr öz ýurdumyzy terk edip otyrlar adamlar. Indi hiç ýyl şakalga tapma. Galan halka bana gulogurly. Olarda ne bir söz waly, ne hukuk galy, ne olar diýjeklerini diýbilýär, gorkudylyp ýöne bir şeýle ýagdaýa ýetirildi, da bir gulçuluk ýagdaýyna ýetirildi. Indi döwletimiz bar diýip häzir bu ýsanmaga gynansak da bidäwine bir utonýar. Sebäbi tutuş dünýäde şeýle bir ine demirgadyk Koreýa bilen deň derejede goýulyp şeýle tankyd edilýän ýagdarlayan bir ýagdaý emele geldi. Indi şuňa öňüni kim almaly? Bir almaly. Bizim ýaş oglan gyýylanmar häzir galkynmaly, şoň öňüni almaly, şoň döwletiň ýok bolup gitmegini öňüni almaly. Şoňa da hop awanýar. Ullukan hop bar. Ine şular ýa taryh barada gurrun edemizde bir az şular ýalyp tararlyar geçirip taryha ters alyp tapagalar ýal rahatlar bar. Täzeden galkynmaly bir tapaklar bar. Täzeden galkynmaly, tapak alyp galkynmaly rahatlar bar. Ana men şoňa bir azjyk ünsiçek bolýan. Gurban birazjyk sözüňi özüm köpürak gurlaýanym boly. Ýalňyz sap gurlanan hakykata gowda dogurdatlar aýdýan hakykatdan hem şeýle we bir şahsiýetleri ýöne taryh okanýaly okap geçip gitmelerle men näme edip bilerin diýen soragy her kim özüne bermeli. Şu hakykatdan hem o döwürde kyn bolupdyr. Şu döwürde indi şu 21-nji asyrda şuňal döwürde her ýerde dünýäniň köp ýerinde ýa demokratiýanyň soňky derejeleri hakynda gurrun edilýär. Bir düýpden düýe bar ýa-da çünki bar ýa asaklygyna tarap beli. Şu durumda şu meselede men näme edip bilerim diýen soragy her kim özüne bermeli we näme üçin şu wagt biziň içimizden şular ýaly şahsiýetler döremeler, gaýgysyz ýaly, artyk ýaly şahsiýetlerimiz hökmän bardyr. Näme şolarda bizden artykmaz nämeler bardy olaryň. Biziň olardan niramiz kim? Olar şoň ýaly janyny gurban edipdir, janyny gurban eder derejede o milletin geljegi üçin, watanymyzyň geljegi üçin özlerini gurban edipdirler, orta goýupdyrlar. Men näme etmeli diýen soragy her birimiz bermeli we iň agyndan aktiw sagyrlyk diýen bir zat bolýar, bu üýtgeşik edip bolanok ýöne. Şo oturunca ýeriňne näme edip bilersiň, şonu gaýrat etjek bolmaly. Aktiw sagyrlygy ýa-ni togum näme ýumurtga basyp oturmasy, sabır etmeklik näçe wagtlar üstünde oturmalılar. Ýöne boş oturanok, dek oturanok. Yani aktiw sagyrlyk şoňa gyzgynlyk belli derejede gyzgynlyk gerek, şonu saklap oturýar we şo ýerden jüýje çykmaklyk üçin o iş bitirýär. Ve o netijesini görýär, jüýje çykýar. Şoň ýaly bizem öz elimizden geleni maksimumny etmeli. Yani men elimden işden gelenok, men işden edip bilemok, men bir zat etsem diýen geler, bolmanda da diýen geler. O sen şahsiýet boljak bolsaň, sen özüňi millet üçin, o geljek nesil üçin bir zat etjek bolsaň, bolmanda garşylykdan bolar, hökman taýagam deger, o bir ziyanam yeter. Onsuz sen şahsiýet bolup bilmeýän. Ve şo şahsiýetler bar içimizde, şo şahsiýetleri men o şu gepleşiklerimiň maksadym şolary oýandyrmak, hasam aktiw bolmaklaryna çağırmaklyk üçin aslında maksat. Indi şol ýanky beýik şahsiýetler, şo biziň gurrun edýän şahsiýetlerimiz bize döwlet derejip beripdirler da. Indi şu döwleti bir saklap kalmak, şu döwleti bir gözli başly döwlete meňdetmek wezipeti biziň borçymyz. Şonam içinden näder weýran edip ýumrup oturan adamlar bar. Halkyň öz içinden çykyp öz düşmany bolup oturan adamlar bar. Şu diktator rejimiň adamlary.
şolun doğun garyndaşlarmy ýa-da näz halkyň hasabyna şey edip baýa oturup adety oturubam halkyň geljeginiň aladasyny etmän, halkyň hukugynyň bolaliliginiň aladasyny etmän, döwletligiň aladasyny etmän, şo taýda içinden çüýredip oturan adamlar bar. Bir ana şolardan öz hukumyny, öz döwletimizi gaýtaryp almaly. Bu adamlary, ýanky adamlary asla döwletligem gyzyklandyran oglary. Döwletiň awadanlygam, döwletiň geljegim gyzyklandyran. Şonu biri gyzyklandyrmaly. Nähädir hem şeýle bir aýgatly pursat geldi, häzir aýgatly hereket edilmese, şulurda şu döwlet hakykatdan elden gidip bilýär. Hakykatdan gidip bilýär. Ona buna bir ýüzlüg garamaly. Şoň üçin şulatlaryň ýa-ni bir şahsiýetleri täzeden ýene de gaýtalap şulatlaryň iş, şular eden işini agdap bize bir näme üçin ýatlat ýat halka. Şundan görülen sapak alyp ruhlanmaly. Şoň üçin bir aýdýar. Şolam aýdylmagy münasip, şolam edilmeli. Şoňram iminle şoň üçin hem hökümet şulatlar agdap gelenok näme üçin? Däwel şu hökümetiň başynda oturan adamlaryň bäkfidine bizyan. Bulardan görülense Olan işi öwrenildi siz şonu edýäňizmi? Siz olan döreden dadyn goýraýdy oturýarsyňyz. Siz şolun arzu eden geljeginiň aladasyny edýäňizmi? Şolun arzuwyny hasyl etmek urunda siz hereket edýäňizmi ýa şolun eden arzuwynyň öňüne böget durup ýaşan goýran etmek üçin hereket edýär. Şolardan ustaçylýar. Şoň üçin bulara şeýdi päs geçirip görkezip ýatlanmaly adamlary ýatlaman gaýta başarsalar şolatlary şonu halkyň gözünden gaýta sowmak, şonu bastyryp ýüzsüretmek. Şoň bilen meşgul. Şoň üçin halkymyz şu barada birazajyk pikirlenmeli adamlar. Ýa-ni ben häzirden şoň aladasyny etmeli. Bolmasa ýan kaýdyşmaýaly, bu ýa bolan döwletimizden elimizden gidip bilýär. Oňa o meselede bizim özümize bagly, her birimize bagly. Şoň üçin Gurban Murat şu pozitiv notada, şu notada gepleşigimizi bugünkü gepleşigimizi tamamlaýaly. Bolýa, men şu gepleşigiň soňuna ýanky artyk gülüň Muhammed Guly we Gaýsy Zagaýadan hatyna bir ýitgeşik sözi bar. Şonu şahar hökmünde gepleşigimiziň soňuna okatyň ele aýdasyň ele. Men özle ýaşlarymyň ösüp bütün halkymyzy ruhy taýdan ýokary götürecekdigine hemde azatlyga ýetirjekdigine pultagyna ýarmynýa. Şu Tekrar Tatyana'nın artık gülün öz sözü. Netip bolsa, o şuat kıyaslarmada da şol täsir ederdik anan ýarsyn. Bolýanla bugünkü garaş adly gepleşigimizde Tekrar Tatyana halk içinde de artık gül Tekinskaya diýilip tanalan Tekrar Tatyana Tekinska barada ýörükde söhbet etdik. Türkmeniň şular ýaly beýik şahsiýetleri barada hökmetleşdigimizi geljekki gepleşikde de dowam etdirer. Bugünkü gepleşige de men jurnalist Allam Murat Rahimov bilen Türkmenistan boýunça bilermen Gurban Murat gatnaşdy. Ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.